Gepli yer Azatlyk radioty. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 17-nji noýabry hepdeniň tişenbe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men gödel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Ortiýet 31-nji oktýabrda Müsürde helakçylyga uçuran öz uçarynyň terrorçy hereketiň netijesinde ýere gaçanlygyny aýtdy we aralmagy wada berdi. Мы будем искать их везде, где бы они ни прятались. Мы их найдем. Demirgazyk Owganystanda Gunduz welaýatynyň resmileri serhetdäki tokoýlyklaryň töweşejileriň türgenleşik meýdanlaryna öwrilendigini aýdýarlar. Jangal yagona markazy Taliban. Amunja terbiýe meşe her çiki dolu farýan. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň sowdatyna degişli täze resmi çäklendirmeleriň giridilendigi habar berilýär. Her bir adama 500 euro valutasyny satýarlar, olam edil dollardaky ýaly berk gözüçülüg. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçirdik. Programmamyzyň esasy bölegini başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Ortiýetiň howpsuzlyk boýunça baş resmiýeti ýakynda Müsürde Ortiýet uçarynyň helakçylyga uçuramagynyň terrorçy hereketiň netijesi bolanlygyny aýtdy. 31-nji oktýabrda Metrojet kompaniýasynyň A321 kysymly uçary Müsürüň Şarm el-Şeyh kurortundan Sankt-Peterburg şäherine barýar Sinay ýarymadasyna ýere gaçdy. 224 adam wepat boldy. Pedalaryň köpüsi Ortiýet raýatlarydy. Islam döwleti toporunyň ýaranlary özleriniň hüjüm edendiklerini aýtdylar. Ortiýetiň federal howpsuzlyk Kullugynyň ýolbaşçysy Aleksandr Bortnikowyň 16-njy noýabrda prezident Vladimir Putin bilen duşugynda aýtmagyna görä, uçar elde edilen partlaýjy guralyň hereketlenmeginiň netijesinde howada böleklere bölünip ýere gaçypdyr. Vladimir Putin biz olary ähli ýerden ýerde gizlentelerde planetanyň islendik nokadynda gözläp taparys we jazalandyrarys diýdi. Мы будем искать их везде, где бы они ни прятались. Şeýle-de Vladimir Putin Siriýada howa hüjümlerini güýçlendirmegi wada berip, jinaýatçylar ar alynjakdygyna düşünmeli diýdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň terrorçylykdan gaçan botgunlary kabul etmegiň zerurdygyny bellemegine garamazdan, ýurdun gubernatorlary Parijdäki terrorçy hüjümlerden soň Siriýaly botgunlaryň kabul edilmegini bes etjekdiklerini aýdýarlar. Obamanyň administrasiýasy grajdan uruşundan gaçyp çykan 10.000 çemesi botguny kabul etmegi ýakynda wada berdi. Birleşen Milletler Guramasyna görä Siriýadaky uruş 4 million adamyň botgun bolmagyna getirdi. 13-nji noýabrda Parijde bolan hüjümleriň ýa-ni Birleşen Ştatlaryň gubernatorlarynyň en çemesi esasan respublikanlar botgunlara garşy çykyş etdi. Fransiýanyň häkimetleri Parijde hüjümleri amala aşyranlaryň biriniň ýanynda Siriýanyň pasportynyň tapylanlygyny Parijiň prokuraturasy bolsa beýlekleriň barmak izlarynyň oktýabrda Gretsiýanyň üstünden aşan adamlara degişlidigini habar berdi. Birleşen Ştatlaryň Merkezi Taw agentligi geçen hepde Parijde terrorçy hüjümi amala aşyrandygyny aýdýan Islam döwleti toporunyň söwüşüjiläriniň başga hüjümleri hem planlaşdyrýan bolmagynyň ähtimallygyny duýdurdy. John Brennan 16-njy noýabrda Washingtondan çykyşynda potensial hüjümleriň öňüni almak işiniň kyn bolup biljekdigini sebäbi Ýewropanyň aňtaw we howpsuzlyk agentlikleri üçin Siriýada we Irakda söwüşip öýlerine dolanyp baran ýüzlerçe ekstremisti gözläp tapmagyň ören kyndygyny bellädi. Birleşen Ştatlaryň we Ýewropanyň aňtaw gullukları Islam döwleti toporunyň Parijdäki hüjümleriň jogapkärçiligini öz üstüne alyp eden beýannamasyny tasdiklamadylar. Emma Brennan bu hüjümleriň şeýle 31-nji oktýabrda Müsürde Ortiýet uçarynyň ýere gaçyrylmagynyň islamçy toporlaryň alamatlaryny görkezýänligini belledi. Fransiýanyň prezidenti ýurdun uçar götürüji baş gemisine Orta Ýer deňiziniň gündowaryna uğramagy tapşyrdy. Fransiýa geçen hepde Parijde bolan terrorçylykly hüjümleriň ýa-ni Siriýada Islam döwleti toporuny howadan bombalamak çärelerini güýçlendirdi. Şeýle-de François Hollande Birleşen Ştatlaryň we Ortiýetiň öz gapma garşylyklaryndan el çekip Islam döwleti toporuna garşy göreşýän güýçlere goşulmalydygyny aýtdy. Hollande bu çykyşyny Fransiýada islamçy bolmakda guman edilýänlere garşy 150-den gowrak reýdiň geçirilmeginiň ýa-ni etdi. 13-nji noýabrda Parijiň sport stadionunda, konsert zalynda we restoranlarynda bolan hüjümler zerarly 130 çemet adam wepat boldy we ýüzlerçe adam yaralandy.
Adat Evropa Adatlyk Radiosynyň habarçysynyň Äzerbeýjandan habar bermegine görä 16-njy noýabrda internetin giň derejede öçürilmegi ýurdun durmuşyna täsir ýetiripdir. Äzerbeýjanyň Aragatnaşyk we Informasiýon Tehnologiýalary Ministrligi internetin sanynyň çykmagynyň esasy sebäbiniň internet prowaideri Delta Telekom kompaniýasynyň sistemasynda dören ýangyn bilen baglydygyny aýtdy. Ministrlik ýanganyň söndürilendigini we goşmaça mümkinçilikleriň ulanylyp internet aragatnaşygynyň dikeldilendigini habar berdi. Muňa garamazdan ýurdun birnäçe bölегinde internetiň el ýeterli dälligi aýdylýar. Belgiýa Ispaniýa bilen futbol oýunynyň başlanmagyna 24 sagat galanda boynu yatırdy. Munyň öňü sirasynda hökümet Parijdäki hüjümleriň derňewlerini geçirmek bilen bilelikde howpsuzlyk bilen bagly duýduruş hem etdi. Şol birakda da Fransiýa 17-nji noýabrda Londonda Angliýanyň komandasy bilen öz ýarışyny geçirer. Gepleýär Adatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Orsiýatyň howpsuzlyk boýunça baş resmiýeti 31-nji oktýabrda Misirde helakçylyga uçuran Orsiýa uçarynyň terrorçy hereketiň netijesinde ýere gaçanlygyny aýtdy. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin günäkärleri tapyp cezalandyrmagy wada berdi. Temany kärdeşim Muhammed Tahiryň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin Moskwanyň öz islam döwleti toparyna garşy alyp barýan harby operasiýalaryny mundan meýlek has hem ýygjamlaşdyrjakdygyny aýtdy. Мы никого и ничто не забыли. Убийство наших людей на Синае в числе наиболее кровавых. Biz hiç tadı we hiç kimi ýadymyzdan çykaramyz ýok. Senaýda biziň watandaşlarymyza garşy amal açylan jinaýet, şonda helak bolan adamlaryň sany boýunça en ganly wakadyr diýip Putin öz çykyşynda bellädi. Onuň bu sözleri Agdalyan pajiga bilen bagly Orsiýatyň federal aň togullugynyň ýolbaşçysy Aleksandr Bortnikowyň çykyşyndan soň köpçüligi ýetirildi. Bortnikow bolsa munyň öň ýanyndaky çykyşynda oktyabr aýynda Senaýda helakçylyga uçuran Rus uçarynyň terroristler tarapyndan urulyp ýykylanlygyny resmi derejede tasdiklady. Metrojidin A321 kısımlı Ors uçarı Misir'in Şaramal-Şeyh şehrinden Orsiýatyň Saint Petersburg şehrine barýarka ýolda partlady we bu helakçylykda ölen 224 ýolagçylyň hemmesiniň diýenýaly Orsiýatyň raýatydy gaýdylýar. Şol hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti toparyna degişli jeňçiler boyun aldylar. Emma edil şol wagt Orsiýatyň syýasy ýolbaşçylary bu helakçylygyň sebäpleri barada anyk bir zat aýtmakdan saklandylar we gutarnykly karara gelmek üçin resmi derňewleriň netije garaşykdyklaryny aýtdylar. Orsiýatyň federal aň togullugynyň ýolbaşçysy Aleksandr Bortnikow 16-njy noýabrda çykyşynda biz Senaýda bolan şol wakanyň terroristik hereketdigini doly tasdiklap biljek diýdi. Можно однозначно сказать, что это террористический акт. Ol prezident Putinin ýolbaşçylygynda 16-njy noýabrda geçirilen ýygnakda Agdalyan uçaryň ýarylmagyna içerki dälde daşky täsir sebäp bolupdyr diýdi. Bortnikow uçaryň içinde ýerleşdirilen bomba partlanandan soň onuň asmanda dargandygyny we edil şol ýagdaý sebäpli uçaryň bölegleriniň uzak aralyga pytrandygyny belledi. Prezident Putin şol wakada dahil bolan adamlar nerede bolsa da ýüze çykarylyp olaryň cezalandyryljakdygyny ma'lum etdi. Мы будем искать их везде, где бы они ни прятались. Мы их найдем. Ol aýratynam Orsiýatyň daşary işler ministrligine ýüzlenip bu meselede öz kärdeşleriniz bilen habarlaşyp olardan şol waka dahil bolan adamlary tapmagy we olary cezalandyrmagy kömek soraň diýdi. Orsiýatyň prezidenti öz çykyşynda Orsiýatyň Siriýada alyp barýan howa hüjümlerini güýçlendirjekdigini ma'lum edip, bu şeýle jinaýetleri amal aşyranlara sapak bolsun diýdi. Orsiýat ma'lum bolşy Siriýanyň prezidenti Başar al-Asady goldamak maksady bilen 30-njy sentýabrda Siriýada öz howa hüjümlerini başlapdy. Bu hüjümlerde Siriýadaky oppozisiýon söwüşiji toparlary şol sanda Islam döwletini nişana alýar. Orsiýat Parijde bolan terroristik aksiýanyň ýyl süre özüniň Siriýadaky howa hüjümlerini güýçlendirjekdigini habar berdi. Geçen hepdeniň soňunda Parijde bolan hüjümlerde azyndan 129 adam öldürildi we şol hüjümleriň jogapkärçiligini Islam döwleti topary öz üstüne aldy. Kärdeşim Muhammed Tahiryň maglumatlaryny dinlediňiz. Adatlyk Radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Adatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Adatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Demirgazyk Awganystanda yerli resmiýetlerin Serhet Yaka vilayatlariň howpsuzlygy bilen bagly aladalanmalary soňky günlerde ýene güýçlendi. Gunduz vilayatynyň resmiýetleri Serhetdäki tokoýlyklaryň söwüşçileriň türgenleşik meýdanlaryna öwrülenligini aýdýarlar. Awganystandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradyny dinläli. Gunduz vilayatynda jeňçiler barha güýçlenýär. Olaryň arasynda Merkez Aziýaly militanlaryň bar dep yerli ýaşaýjylar aýdýar. Gunduz vilayatynyň Imam Saýyp atly etrabynyň tokoýlarynda jeňçiler ýerleşipdir. Imam Saýypyň oba geňeşiniň agzasy Sultan Muhammed Hemkaryň aýtmagyna görä, tokoýlar talep söwüşçileriniň harby türgünleşik merkezine uğrulipdir. Tokoýlyk yerlerde jeňçilere harby tälim berilýär. Olar tokoýdan çykyp obalara hüjum edýär. Jeňçiler etrabyň merkezine de terroristik hüjumy amala aşyrýar. Biz öz ardymyzy ýokary wezipeli döwlet resmiýetlerine ýetirdik. Ýöne jeňçileriň öňüni almak üçin çara görülmeýär. Imam Saýyp etrabynyň obalarynyň aglabasy jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Etrabyň merkezine de jeňçiler wahim salýar dep Hemkar aýtdy. جنگل یگانه مرکز طالب است. همونجا تربیه میشه. هر چی که داد و فریاد به هر کسی که کردیم. کس به گپ ما گوش نگیره. Gunduz vilayatynyň üç etrapy Tajikistan bilen serhetleşýär. Amy deryanyň kynarynda tokoýlyk ýerler bar. Gunduzyň Daşda Arça atly etrapy bir ýyldan gurrak wagt bäri jeňçileriň kontrolundady. Etrabyň merkezini Awgan güýçleri jeňçilerden izine gaýdyp aldy. Daşda Arçadaky jeňçilerem Imam Saýyp etrabynyň tokoýlaryna baryp bukunypdyr. Imam Saýyp etrabynyň hakimi Amaneddin Qurayşynyň aýdysyça talep söwüşçilerinden Awgan güýçleriniň sany azdyr. Şu sebäpden etrapda jeňçilere garşy göreşde Awgan güýçleri üstünlik gazanyp bilmän gelýär. Imam Saýyp etrapynda ýürüýte Awgan güýçleriniň bir bölüminiň döredilmegini biz soraýarys. Çünki etrabyň ilaty kyn ýagdaý başdan geçirýär. Jeňçiler halkyň malemlegini talap alýar. Imam Saýyp etrapynda 500 miňden gurrak halk ýaşaýar. Hökümet öz raýatyny goramaga borçludur. Şoňa garamazdan jeňçiler Imam Saýypda ýerleşen Awgan harbiýetlerinden güýçlidir. Etrabyň territoriýasynyň uly bölegine Taliban ýeçilik edýär dip hakim aýdýar. ولی نسبت به اونا را ما کم هستیم. یک اندکی از اسپیشال فورس باید اینجا دائمی مستقر بسازن. Gunduz vilayatynyň böleki etraplarynda da dartgyllyk höküm sürýär. Vilayatyň oba ýerlerinde jeňçiler öz baýdagyny galdyrypdyr. Gunduz vilayatynyň hakimi Hamdullah Danysy vilayatda howpsuzlygy üpçün etmek üçin alada edilýändigini aýtdy. Jeňçilere garşy tutuş vilayat boýunça harby çaranyň geçirilejekdigini hakim belläp geçdi. Gunduz halky vilayatda parahatçylygyň ornaşmagyny isleýär dip hakim aýdýar. امنیت را برای وطن هندوست که همگی طرفدار تامین امنیت صلح هستند به ایجاد ولایت انشالله میاریم. Gunduz şähri jeňçilerden izine gaýdyp alynandan soňra prezident gany Gundogur Awganystan boýunça ýöreýte bir harby diwiziýanyň döredilmegine tapşyryk berdi. Pamir 20 adly täze döredilen harby diwiziýanyň başlygy general Muhayyeddin Gury howpsuzlygy üpçün etmekde yerli halkdan ýardam sorady. Ilat hyzmatdaşlyk etmese Awgan güýçleriniň jeňçilere garşy görüşde ýeňiş gazanyp bilmejekdigini general boýnaldy. 4 تا موسیقی دارم پشت سر خود میگیریم حرکت میکنیم میریم به سر منطقه جنگل خون خدا بعد ما اونجا بریزانیم و 4 تا اجانب و خبری به دست میگیره. Awgan güýçleri tokoýlarda ýerleşen jeňçilere garşy görüşmäge taýýar. Daşary ýurtly militanlaryň uruşlara ýolbaşçylyk etmegine biz ruhsat bermez. Watanyň goragy üçin görüşmäge beýlimiz bagly. Ýöne halkam bizi himayet etsin dip general aýdýar. به شما اطمینان میدم حرکت میکنیم میریم. این خاک افغانستان است نخواهد ماندیم به دشمن که لانه کنه. Demirgazyk Gundogur Awganystanyň Merkezi Aziýa ýurtlar bilen serhetleşen sebeplerinde howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Jeňçilere garşy görüşde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Awganystan bilen hyzmatdaşlyk etmeýändigini Awganystanyň gorunmak ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Masum Stanykzai aýtdy. Awganystanyň Demirgazyk goňşularynyň terrorizme garşy görüşde bepark galmaly däldigini ol öňe sürdi. Şaýmardan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk Radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla.
öz adreslerinizi metduot, e-mail belgesi gmail.com adresimizde, şeýle-de Moskvadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleyer Azatlyk Radio sesiyeti habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň sewdasyna girdilýän çäklendirmeleriň sany artýar. Birnäçe aý bäri ýurtda türkmen manadyny dollara diňe çäkli möçberde öwrüp bolýar. Muňa garamazdan dollar satyn almak isleýänleriň uly nowatlary emele gelýärkä, halatlarda alış çalış nokotlarynda çäkli möçberde de dollar tapdyrmaýar. Şuňlar Aşgabatyň ýaşaýjylary pul çalyşyk nokotlarynda dollaryň ýerine euro hödürlenýän ligini gurrun berýärler. Kardeşimiz ekranyň Aşgabatly ýa-da Jaman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläliň. Amanrada Aşgabatyň käbir valuta alış çalyş nokotlarynda dollar satylmaýandygyny aýdýaňyz, dolrak maglumat beräýsiňiz. Aşgabatyň ençeme alış çalyş nokotlaryny eger anyk adresini atlandyrmaly bolsa, onu Halk Bankynyň öňkü Şewçenko köşesiniň ugurundaky şahamsatyny Paytaxt adly Fewda merkezindäki alış çalyş nokotuny şeýlehem Garagum Bankynyň alış çalyş nokotuny Amerikan dollary satylmaýar. Oňa derek nowaty duran her bir adamy 500 euro valutasyny satýarlar. Olam edil dollardaky ýaly berk gözüçülük astyna, ýagny eger öňkü aýlarda köp valuta alan bolsaň, valuta almagy hukuň bolmasa onu şol 500 euro valutasyny bermeýärler. Sähra Valuta alış çalyş nokotlaryna resmiler muň sebäbini şolere baranyňyzdy size nähili düşünürdiler, ýagny size nähil düşünürş berdiler? Men alış çalyş nokotunyň işgärlerinden siz dollar satmaýarsyňyzmy, näme üçin diňe euro satylýar diýip soranymda olar biz ýokardan berilen görkezmän berjaý edýärdiler. Meselem geçen hepde adamlara her aýda 500 euro valutasy hemde 461 Amerikan dollar satylan eken. Ine bir hepdeden başlap bolsa şol 461 Amerikan dollaryny aýrypdyrlar. Men olara ýene de goşma sual berdim. Sebäbi alış çalyş nokotlarynyň penjireleriniň ýokartyny iksan bildiriş bar. Euro valutasyny raýatlar binowat alyp bilerler diýilen bir bildiriş bar. Ikinji bildiriş ýurt raýatlar her aýda 1000 Amerikan dollaryny alyp bilerler diýen bildiriş bar. Men onsoň olardan bu bildirişleriňiz dur bular öz güýjüni ýitirdim diýenimde olar şoňa da hawa diýip jogap berdiler. Sähra Amanrada şeýle seredende ýaşaýjylaryň dollar satyn almak üçin resmi taýdan valuta satuw nokady ýok ýaly bolup görünýär. Dollar satyn almak isleýän Aşgabatlylar, umumyň türkmenstanlylar nireden dollar satyn alyp bilýärler? Daşary ýurt valutasyny ýalyda Amerikan dollaryny satyn aljak bolýan adamlar üçin ýeketek skylgady ýurdun içinde hereket edýän valutanyň garawazary, ýagny gizlin sewdasy diňe şo ýerlere baryp özlerini gerek mikdardaky dollary alyp bilýärler. Ýöne o sewdada gitdikçe kıyıllaşýar, sebäbi garawazarda oň narhyny ýokarlandyrmak üçin satyjylar ellen işlerini edýärler. Sähra Amanrada Aşgabatdan gepleşiňimize gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rahat bolsun. Kardeşim Sähranyň Türkmenistanly ýa-da Jaman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Daşary ýurt valutasyny satyn almak meselesinde Liwapda ýagdaý nähili. Biz bu sowal bilen habarçymyz Röwşen Çaryýewe ýüzlendik. Kardeşim Sähranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Röwşen Aşgabatyň valuta alış çalyş nokotlaryna öň raýatlar bir aýyň dowamında 1000 Amerikan dollaryny satyn alyp bolýan bolsa, häzirki wagtda dollaryň satylmaýandy, oň deregine 500 euro satyn alyp bilýändig aýdylýar. Türkmenawatda ýagdaý nähili? Häzirki wagtda Türkmenawatda täze her dollar almak isleýän adam üçin şol 500 dollar bilen 500 euro berýärler. Ama raýatlar şol nowaty dollar Undolup gelip şol 500 dollar bilen 500 euro alýarlar. Röwşen nowatlar ulymy?
Nowatlar ödüyen ödüyenle başta kunları alıplar hazır nowat ödüyenlerin faali bir nasıl çabalarla geçiyenlerdir. Yani şöyle alış noktalarında nowatın ilerleyen şöyle yankı valuta alış prosesi biraz hayal gidiyenler fiyatı nowatlar ilerliyor. Näme sebäpden hayal gidýär Röşen? Şöyle başta yankı gelen bayatı barlayalar mesela pasportun varlayalar en aldım alamat şekillendirmesi devam yok. Mesela hazır rayata yılda $2,000 alıp oluyordu. Ondan başarı $100 verilmeydi. Hemen şu sistem bu işlemekte bankın. Häzirki wagtda her bir raýat bir ýylyň dowamında $8,000 satyn alyp bilýärdi diýdiň. Bu $12,000 dälmi? Näme üçin 8,000? Olar benim bir maglumat yok. Ýa-ni şol bankın önünde şol yankı Brian dowamında $1,000 alyp bilýänligi baradaky maglumatda her raýat ondan başara $2,000 alyp bilýänligi barada yankı bildirişler atyldy. Ondan başga eger valutanın alış-satış noktada bir kanuna malaşılsa, onda şunun şol administratif kanunda cerime tanınyanlığı baradaky şonlar bildirişler berdi bankynda. Röşen, çäklendirmeler gün saýyn artyp barýar, dollara bolan talap hem dowam edýär. Şeýle bolanda raýatlaryň dollar satyn almak üçin tapan çykalgalary näme? Şeýle bir çykalga barmy? Çykalga barmy? Ýa-ni dollar alýanlar üçin $1,000 alyp bolan şol fiyatdan dollara talap bolan adamlar şolan ýa-da gardaşlarına şol dollar nahaýyşly ýerlerde gelip oturup alýarlar ýa-da şöyle yerik adamlar var gelip nowata durup berip o bilen o dollar aktarýarlar da bilen ýerler metlerde olara pul tölenýärler bular hakyna çykma dollarçylарды aýdylmaly şolar nowata durup aktarýarlar üçin dollaryň meçhurlygyna görä ýene ortaça şol 60 manat diýilýär günlük dollar metlerinde aktarýan üçin. Röşen, nowata durmakdan başga näme edilýär? Ýagny raýatlaryň tapan başga çykalgalary barmy? Yani başka hiç çıkıyor yok. Yine şöyle banktan alıyorlar da Türkiye'çilerin hazır dolları yine alıyorlar satılıyor yer yok şunun. Yani Karavalar'dan hazır dollar kopmuş alımlarda satılıyor. Röşen, Türkmenabat şäherinden gepleşigimizde gatnaşyp beren gürüňleň üçin köp sag bol. Sag bolun. Liwapdaky ýagdaý barada kardeşim Tehranyň habarçymyz Röşen Çariýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ýene Aşgabatda gaýdyp gelsek paýtagtda daşary ýurt valutasyny elden satmak ýa-da satyn almak boýunça resmi bolmadyk mümkinçilikleriň hem soňky günlerde çäklenenligi habar berilýär. Käbir gararsyz çeşmelerde el içinde gara wadyr diýilýän resmi bolmadyk alış-çalyş nokatlarynda $1 bahatynyň 4,5 manada ýetenligi hem habar berilýär. Biz şu günkü valuta sowdasy bilen bagly resmi bolmadyk nähili mümkinçilikleriň bardygyny Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowadan soradyk. Aşgabatda şu günler valutany elden satyn almak üçin nähili mümkinçilikler bar? Satyn almak mümkinmi umuman? Göbel edilşi Karavaдар ýok diýip bolmaz. Ýöne şonu Karavadarda näçeden alyp bolýandygyny gaty bir dolu tasdiklaban bolanok. Sebäbi Karavadarda dollar satylmasy bir hele gilliňrak ýagdaýda alınıp barylýany meňe şol dollar satýarlary bir islan ýerinden tapyp şolardan dollar alyp bolmaýandygy barada maglumatlar bar. Umuman Sultandaýda ýagdaý ütkedimi? Elden satyn almak meselesinde geçen hepde de şo ýanyk gizlilik saklanýadymy ýa-da dollary elden has erkin satyn alyp bolýadymy? Türkmenistanda şu dollaryň berilişiniň çäklendirilmegi bilen şu Karavadarda asıl dollar almak kıyınlaştı. Misal üçün käbir şu dollar satýarlary duşup şolar bilen ýanky dollar almak islegiň bardygyny aýdaýan ýagdaýynda da olar bizden dollar satyn alýar diýip jogap berýärler. Biz satamyzok. Satyn alýar. Bizim özümizden işleşýän adamlarymız bar. Bir misal üçün bir telekeçemen alyp berýän, bahany gaty galdyryp bilemok, şonuň bilen gepleşýän, şonuň puluny ulanýan diýerler. Men başga adam şonu beýirak baha berjek diýse berip bilemok, şol diňe işleşýän adamy alyp berbilýän diýip, şolar ýaly jogaby men özüm eşitdim şu dollar satýarlardan. Ýöne şolar has gillilige etýärler, şolaryň hamysy üçin Gülistan Hewda merkezinde şu dollar satýarlar tanap bolýar, olar şol bazaryň töwereginde aýlan saýlan edip gelip ýörýärdiler. Ana dollaryň barmy, dollar satjakmy
deyip ötken geçelere yüzlenýän bolýar diýýaşlyk bilen şolar näşe soňky döwürlerde hasgirlilige geçdiler. Şolar käwat gözlärim tapyp bolanok. Edil bir atsasan men dollar alýan ýa dollar satýan diýip duran dollarçylara Garawazarda kän duşup bolanok. Sultan deydi, onda şolar dollary satyn almak barada teklip edenlerinde näçe nyrkdan satyn aljak bolýarlar edilşi mümkin. Bankın kursu bilen satyn alýarlar 3.50'den, onun käbiri 3.60 teklip etdi, 3 manat 60 tengeden. Ondan soň olar 3.70'den hem alyp berýär ödüminiň işleşýän adamlarymyza telekeçilere 3.70'den berýär diýip şolar ýalak aýtdylar. Aşgabatyň haýsy ýerlerinde valutanyň gara bazary gözeýilýär ýa-da nirelerde şeýle söwda amal aşyrylýar. Indi şu käbir bankyň golaýraklarynda bolýar diýerler. Ondan soň esasan şolaryň merkezi Gülistan söwda merkezinde. Şonuň töwereginde meniň öz bilýärlerim, tanýarlarym duş gelýär käwat. Onuň ýanky Altynasır söwda bazary täze çygyldygyň töwereklerinde. Sultan dedi, yine bir sowal, dollar ýa-da daşary ýurt valutasyna mätäçlik çeken şu valutany satyn aljak bolýan adamlar näme diýär? Ilat näme diýär şeýle ýagdaýda? Şu wagt elbetde şuny satyn almakda ilat gaty kynçylyk çekýär. Banklarda dollar satylýar, satylman duranok. Ýönen ha käbir banklar erertirden günertany çel satyp öýlen ýapylýan wagtlar bolýar. Käbirinde şol uzaklygyny satylýar, ýöne şonu şeýle bir hayal isleýärler. Şu taýda şu nowata duran adamlar, mysal üçin 50 adam duran bolsa, ýerden nowata. Nowatlar wagty bilen azalmýar. Men äne şäherçesinden bir tanışym bilen gepleşdim. Şol diýär, her gün ýer sagat 5'te turup her gün nowata durýar, günertany çelem şonu alyp bilemdik, bir $200 gerek bolýar, şol manatymy öwürip bilemok diýär. Günertany gola eýem dollar gutardy diýip kasany ýapdylar diýär. Ýani o şäherçesi boýunça. Aşgabatymda bir şondan gatly bir näme däl, şol odal öz alan adam bolsa kimdir birini alyp barýar, odal almady adamy tanysyny tapyp şonuň pasporty bilen şoň ýanynda durup şoňa aldyrýar. Umumyň kyn şonu alyp bilmän, manatyny öwürip bilmän ýören adamlara men kän duşýan. Aşgabatdaky habarçymy Sultan Atçylyw bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, siz Türkmenistanda gara bazardan valuta satyn alyp gördüňizmi? Biziň bu sowalymyz Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna gelen tesirleriň birinde berdigiňizi jeren elbetde aldyk. Diňe gara bazardan Alyarys uzağa gidip oturmaly däl, alış-çalış merkezleriniň töwereginde dollar gerekmi diýip ýörenlerken, diňe ýylgyryp garasaň özleri ýoluny görkezýärler. Türkmenistanda gara bazary bolmadyk näme bar? Her zadyň gara bazary bar diýip öz tesbirinde okuyjymyz ýazypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, siz öz pikirleriňizi eýmälim etmek we tejribeleriňizi paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna, Facebookda Azatlyk radiosu hem WhatsApp sosial ulgamynda Azat habar sahypalaryna tesbir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýytka bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi eýmälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýytka wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosu siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şowunky sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.